Ukrainada Krim tatarları Sovet lideri Iosif Stalin'in öz başlarına salan köpçülüklerin deportasiyasının 71-nji ýyl dönümini belleýärler. Şonda 200 000 çemesi adam sürgün edilip olaryň en çemesi helak bolupdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişlik maglumatyny dinläliň. Ukrainada Krim tatarları Sovet lideri Iosif Stalin'in köpçülüklerin deportasiýasynyň 71-nji ýyl dönümini belleýärler. Ukrainanyň paýtagty Kiýewiň Holosivski parkynda 18-nji maýda men Krim tatary ady bilen geçirilýän çärede deportasiýanyň pidalarynyň hatyrasyna matam tutuldy. Çäre Krim tatarlarynyň aktivistleri we Raýat Jemgyýeti hem Demokratik Ösüş Instituty tarapyndan guramaçylyk edildi. Guramaçylar iki maksady öz öňünde goýýandyklaryny, ýagny 1944-nji ýylyň 18-nji maýynda Merkezi Aziýa başlanan köpçülüklerin sürgünüň pidalaryny ýatlamak we Krim'in Orsiýa tarapyndan geçen ýyldan nex edilmeginiň dowamında we ýany helak bolanlary hatyralamak isleýändiklerini aýtdylar. Parkda matam çäresine gatnaşmak we Stalin döwrüniň deportasiýasyny baştan geçiren adamlary, şeýle hem geçen ýylyň dowamında Krim'i terk etmäge mejbur bolan adamlary diňlemäge ýygnananlar üçin onlar çaçadyr dikildi. Krim tatarlarynyň baýry lideri we kanun çykarjy şeýlede Ukrainanyň prezidentiniň wekili Mustafa Cemilow Azat Ýewropa Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup 18-nji maýda Kiýewde geçirilýän matam çäresi bilen bilelikde Milli Opera öýünde ýörite konsertiň hem planlaşdyrylýanlygyny habar berdi. Krim tatarlarynyň deportasiýa edilmeginiň senetini bellemek boýunça çäreler tutuş Ukrainada 16-njy maýda geçirildi. 14-nji maýda Ukrainanyň kanun çykarjylary 18-nji maýda Krim tatarlarynyň deportasiýasynyň milli matam senetini bellemek barada ýörite kanuny kabul etdiler. Ukrainanyň bilim ministrligi ýurdun mekteplerine 18-nji maýda Krim tatarlarynyň we ýarym adanyň beýleki etnik azlyklarynyň Merkezi Aziýa sürgün edilmeginiň taryhyna bagyşlanan sapak geçirmegi teklip etdi. 1944-nji ýylda Sovet diktatory Iosif Stalin Krim'in ilatynyň 5-den 1 bölegini emele getiren Krim tatarlarynyň natsistik basyp alyjylar bilen hyzmatdaşlykda guman edilmegi sebäpli 180 000 çemesi adamy sürgün etmegi tapşyrypdy. Sürgün edilenleriň onlarça müňi ýolda ýa Merkezi Aziýa baran wadyna öldi. Sürgün edilen Krim tatarlarynyň ýa-da olanyň çağalarynyň en çemesi 1980-nji we 1990-njy ýyllaryň dowamında Krim'e dolanyp barypdy. Emma adam hukuklaryny goraýjy toparlar geçen ýylyň mart aýynda Orsiýet Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşaly bäri tatarlaryň dürli kemsitmelere sebäp edilýänligini aýdýarlar. Halkara derejesinde ýazgyrylan Orsiýetin Krim'i annex etmeginden soň en çeme Krim tatary öldi. Tatar aktivistleriniň en çemesi tutsak edildi. Cemilowa we Krim tatarlarynyň öz-özüne dolandyrýan idarasy mejlisiň başlygy Rifat Çubarowa Krim'e barmak Orsiýetin goýulan ýolbaşçylary tarapyndan gadagan edildi. Aprel aýynda Krim'in Moskwada ýerleşýän ýolbaşçylary Krim tatarlarynyň ýeketek telewizion kanalyny we munyň bilen bagly beýleki media terişdelerini ýapdylar. Krim tatarlarynyň köpüsi Orsiýetin Krim'i annex etmegine garşy çykyş edipdi. Krim'in Ukrainadan bölünip Orsiýetin düzümine goşulmagy Orsiýetli ýörite göçleriň gyssagly ornaşdyrylyp geçirilen referendumynyň netijesinde amala aşyrylypdy. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günlük gepleşigimizde goňşy Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Jowjan welaýatynyň Akçy etrawynda hökümet güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda dowam edýän çaknyşyklaryň başlananyna 10 gün boldy. Çaknyşyklar sebäpli etnik türkmenleriň ýaşaýan bu etrawyndan müňlerçe maşgalanyň gaçyp çykmaga mejbur bolandygy habar berilýär. Owansanda etnik türkmenleriň ýaşaýan Akçy etrawyndaky howpsuzlyk ýagdaýlary barada Kaula habarçymy Şamerdanguly Muradynyň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynyň Akçy etrawynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär. Uruş sebäpli Akçy şäherinde we owalarynda ýaşaýan halk öz üýjaýyny terk etmäge mejbur boldy. Akçy etrawynyň häkimi Rahmetullah Haşaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Akçy etrawyndan 3000den gurak maşgala gaçyp çykypdyr. Uruş zerarly üýjaýyny terk etmäge mejbur bolanlara Birleşen Milletler Guramasynyň bozgullaryň işler boýunça adarasynyň we beýleki insanperwer guramalardan kömek soralypdyr. Emma bozgullara heniz ýardam edilmendir. Uruşdan gaçyp çykyp beýjaý bolan asuda ilat
Adyk imit yetmezçiliginden kösenýär. Näsaglar üçin där-derman yetmeýär. Akça etrafından bosup çıkan farahat ilatyň ýagdaýy agyr diýip hakim aýtdy. Muassasalardan tazmany bilen komak takaza kıldı gejeşilerge dawa no bana suç zarrata da halyzana getirgenleri 3000. Demirgazyk Awganystanyň merkezi ady ýurtlar bilen serhetleşen sebitlerinde daşary ýurtly jeňçileriň ýerleşýändigini deputatlar aýdýar. Akça etrafının hakiminin aýdyşyça bu etrafda hem 300 töweregi daşary ýurtly jeňçi hereket edýär. Olaryň arasynda Pakistanly we Özbekistanly jeňçiler hem bar. Harjylar hem bar, harjy bilen Pakistany hem bar, Özbekistany hem bar, hemmasi hem gruplar bilen goşulyp hemmasi. Başga ulsularga gaçyp ketken. Jowzan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzanyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna görä, jeňçileri Akçadan gowy çykarmak üçin şu gün 18-nji maýda giňgerimli harby operasiýa başlandy. Jeňçilere garşy göreş üçin hawa güýçlerinden hem kömek soruldy. Akçanyň 10 obasynda jeňçiler merkez tutupdyr. Talibanlar asuda ilaty galkan hökmünde ulanýar. Yaraglylar oba ýerlerde pena aldy. Oba ýaşaýjylary göçüp çykýar diýip Jowzany aýdýar. Barabilen bizler Akçada bugün qarýy ki Talibanlar mardymy göçürdi. Talibanlar ora mawzu kurşanty qitaat komando awaý zemini. Akça etrafında Awgan güýçlerine garşy seweşýän jeňçileriň arasynda daşary ýurtlaryň bardygyny Jowzany hem tasdiklady. Gündogor Awganystanyň Gunduz welaýatynyň bir topar Özbekistanly jeňçiniň Jowzan welaýatyna gelip ýerleşendigini Jowzany ma'lum etdi. Akça etrafında daşary ýurtly jeňçiler hem Awgan güýçlerine garşy seweşýär. Talibana we daşary ýurtly jeňçilere garşy biz harby operasiýa geçirýär. Yerli we daşary ýurtly jeňçiler ýa-da çekilýär. Olar Elburd atly dağ jülgesine tarap gaçmaga mejbur bolýar. Awgan güýçleri jeňçilere garşy öz hüjumyny dowam etdirer diýip Jowzan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Azatlyk radiosyna aýtdy. Barlar Pakistanlar bar. Özbekistanlar şu gece bir grup Kunduzdan gelip Pakistanları gören. Ýöne harby operasiýada garşydaşlary ýeten ziýan barada heniz maglumatyň ýokdugyny Jowzany belläp geçdi. Akça şäheriniň daş töweregindäki obalar minelerden araslanıpdyr. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenler bolup durýar. Akça etrafynda hem türkmenler gowçun bolup ýaşaýar. Uruşdan gaçyp çykanlaryň hem köpsi türkmenlerdir. Üýjaýyndan beýjaý bolanlara kömek ediljekdigini Awganystanyň bozgullaryň işleri boýunça ministrliginiň Jowzan welaýaty bölüminiň başlygy Hazymurat Ataý aýtdy. Siyasata barsınlar, hiç imkanatı yok, kömek etmeseler. Defeten kömek etýärler. Barsınlar, etmesen hem çekdäl diýsinler. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Şuň ýagny 18-nji maýda Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda goşa raýatlyk barada 1993-nji ýylda kabul edilen ýylalaşyk tamamlandy. Orsiýet Federasiýasy Türkmenistanyň islew boýunça bu ýylalaşygyň dowam etdirilmejekdigini geçen hepde resmi taýdan ma'lum etdi. Ese bu täze düzgün Orsiýetiň we Russiýanyň raýatlygyna eýe bolan türkmenistanlary kanun taýdan nähil täsir etdirýär. Kardeşim Gözel bu barada Türkmenistanda ýurist. Türkmenistan Orsiýet goşa raýatlygynyň eýesi Yevgeniy Grichukhin bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanyň we Orsiýetiň arasynda 1993-nji ýylda baglaşylan we 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamynda ençeme dawaly ýagdaýlary döreden ýylalaşyk şu gün öz güýjüni ýitirýär. Kanunçylyk nukdaý nazaryndan ýylalaşygyň ýatyrylmagy bilen dawalaryň geçmişde galmagyna garaşmak mümkinmi? На мой взгляд, да, но здесь очень интересный момент. Meniň pikirimçe mümkin, emma bu ýerde öňe çekýän mesele bar. Türkmenistanyň raýatlary bolup 2003-nji ýylyň 21-nji iýunundan soň Orsiýetiň raýatlygyny alan adamlaryň ykbaly ýene-de keskinsiz görünýär. Sebäbi Türkmenistanyň häkimetleri şeýle adamlary goşa raýatlygyna eýe bolan adamlar hökmünde ikrar etmän gelýär. Türkmen häkimetleriniň agzalan seneden soň Orsiýetiň raýatlygyny alan türkmen raýatlaryna Türkmenistanyň täze görnüşli milli pasportlaryny berip başlanlygy bilen bagly ýagdaý maňa ma'lum däl.
Bu barada hiç ili maglumat hem bolmady. Об этом никаких сообщений нигде не появлялось. Ortiýatyň Daşary işler ministrliginiň 13-nji maýda çabydan resmi beýannamasynda türkmen tarapy Ortiýatyň we Türkmenistanyň raýatlygyna kanuny ýol bilen eýe bolanlaryň raýatlygynyň ikisini de saklamagy haklydygyny aýtdy diýip habar berilýär. Resmi maglumatyň şu ýerine siz nähili düşünýärsiňiz? Я считаю так, что раз до сегодняшнего дня туркменская сторона не выдает. Meniň pikrimçe eger türkmen tarapy 2003-nji ýylyň 21-nji iýunundan soň Ortiýatyň raýatlygyna eýe bolanlara pasport bermeýän bolsa, diýmek ol bu adamlaryň goşa raýatlygyny ikrar etmeýär. Türkmen tarapy 2003-nji ýyldan öň goşa raýatlyga eýe bolanlaryň iki ýurdun raýatlaryny ikrar edýändigini aýdypdy. Emma şol döwürden soň Ortiýatyň raýatlygyna eýe bolan türkmenistanlylar iş ýüzünde pasportsuz we ýurdun daşyna çykyp bilmän galýarlar. Они никак не могут выехать из Туркменистана. Bu ýagdaý Ortiýatyň 2003-nji ýyldan soň ulalaşygy ýatyrmak barada şertnama gol çekmeginiň ýa-ni Türkmenistanyň raýatlaryna pasport bermegini dowam etdirmeginiň bir kanun bolandygyny aňladýarmy? Я считаю, что российская сторона, признавая Meniň pikirimçe Ortiýat tarapy 2003-nji ýylyň iýun aýyndan soň Türkmenistanyň raýatlaryna Ortiýat pasportyny bermegi kanunçylyga ters bolmady. Sebäbi ulalaşygy ýatyrmak barada aprel aýynda şertnama gol goýulan hem bolsa ol Türkmenistandan tapawatlykda Ortiýat tarapyndan tasdiklanmady. Emma bu ýerde başga bir mesele şuja kaçelli jogapsyz galýar. 2003-nji ýylyň 10-njy aprelinde Moskwada goşa raýatlyk ulalaşygyny ýatyrmak barada iki ýurdun prezidentleri Vladimir Putiniň we Saparmurat Niýazowyň arasynda şertnama gol çekildi. Saparmurat Niýazowyň fermany bilen Türkmenistan ony güýje girdi we raýatlardan diňe bir ýurdun raýatlygyny saýlamak talap edildi. Ortiýat bolsa ulalaşygy şu neçeli ýatyrman saklady. Ortiýat Federasiýasy ulalaşygy ýatyrmak barada şertnamany 12 ýyllap tasdiklamajak bolsa, oňa näme üçin şonda gol çekdi diýen suwala şu günkü güneçeli jogap bolmady. если она его в течение 12 лет не ратифицирует. Yevgeniy, goşa raýatlyga eýe bolmagy sebäpli Türkmenistanda dürli kynçylyklara duçar bolýan adamlar öz işine halkara kanunlary esasynda seredilmegini sorap, şikayet bilen halkara suwduna ýüz tutup bilýärmi? Вот в статье 7 соглашения 23 декабря. Goşa raýatlyk barada 1993-nji ýylyň 23-nji dekabrynda baglaşylan ulalaşygyň 7-nji maddasynda taraplar arasynda, ýagny Türkmenistanyň we Ortiýatyň arasynda ulalaşygy çemeleşmek ugrunda ýüze çykan dawaly meseleleriň diplomatik kanallar arkaly çözülmeligi aýdylýar. Şondan ugralynsa hiç bir halkara ýa-da milli suwt bu dawaly meselelere seretmäge hakly däl. Sebäbi ulalaşygyň özünde diplomatik kanallar arkaly çözülmeli diýilip öňden kesgitlenipdir. Прописано, что решается по дипломатическим каналам. Kardeşim gödeliň Türkmenistanly ýurist Yevgeniy Grichuhin bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizden peýdalanyp bilersiňiz ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Programmamyzda Aşgabatdan gelip hoşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň pul alyş çalyş nokatlarynyň ençemesinde ýene-de uzyn nowatlaryň emele gelenligi habar berilýär. Nowatlaryň emele gelmegine 1-nji iýundan başlap Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollarynyň manada bolan kursynyň ýokary galjakdygy baradaky gürrüňleriň sebäp bolandygy aýdylýar. Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumaty. Aşgabatyň valyuta arsas nokatlaryna nowatlar emele gelip başlady. Bu valyuta arsas nokatlarynyň her nedeniýal ağından ol 20 adam nowata dur. Aşgabatyň Paragat mikroraýonunaky paýtagt balanlaky, owdan hyzmat öýünnäki we Ortbalardaky Aşgabat sowda merkezindäki valyuta arsas nokatlaryna bu nowatlar görse bolýar. Nowatlaryň emele gelmegi 1-nji iýundan Abaşanyň dollarynyň manada bolan kursynyň ýokary galjakdygy baradaky gürrüňler bilen magly. Aýdyrsyna ola 1 dollaryň bahasy
ýaly 5 manat bolmaly. Emma resmiler bu gurrunlar inkar edip ýa-da tasdiklap çykyş etmediler. Ýatlak geçse geçen oktyabr aýyndan dekabr aýyna şeýle valyuta arşaş nokotlaryny häzirkiden has köp adamda nowatlar ýöräpdi. Şol nowatlar hem dolaryň kursunyň ýokary galjakdygy barda gurrunlar bilen bagly. Şonda häkimetler dolaryň kursunyň galmajakdygy barda kepil geçip valyuta arşaş nokotlaryna ýöýte ýüzlemeler atypdylar. Emma muaramadan edil täzeli gijesi awaşanyň 1 dollaryň bahasy 3 manat 51 tenge boldy. Onuň dolaryň narhy 2 manat 85 tengedi. Şuň ýanwar aýynyň ahyrlarynda hem nowatlar ýöräpdi. Bu nowatlar hem 1 fevraldan dolaryň kursunyň ýokary galjakdygy bardaky gurrunlar bilen bagly. Mundan başga 1 maýdan dolaryň kursu ýokary galar diýen gurrun zerarly valyuta arşaş nokotlaryna nowatlar emele geldi. Emma dolaryň kursu öňkülügine galdy. Indi bolsa adamlar 1-nji ýyldan dolaryň kursunyň ýokary galmagynyň howatyrlanyp nowata durup valyuta satyn alýarlar. Ýokarda belläk geçişimiz ýaly häkimetler dolaryň geljekki kursu barada hiç bir maglumat bermeýärler. Mundan başga da geçen ýylyň 11-nji noýabryna girilen valyuta satyn almakdaky çäklendirmeler hem saklanyp galýar. Ma'lum bolşaly adamlaryň düzgün boýunça her bir adam valyutany öz ýaşaýan vilayatynda satyn almaly. Paýtagtlar bolsa diňe aşgabadan valyuta arşaş nokotlarynyň dolar satın alıp bilýärler. Şonuň üçin valyuta satyn almagy barýan adamyň ýanyna pasport hem bolmaly. Bir adam bir valyuta arşaşyna kodunda günüň dowamyna diňe bir gelek valyuta satyn alyp bilýär. Onuň ady kompýuterä hem ýazylýar. Şol ýazgysyz valyuta satylmaýar. Her adama çarşyp berilýän valyutanyň möçberi hem çäkli. Her kim 1000 dolar satyn alyp bilýär. Şol sebäpden valyuta arşaşyna kodlaryny ýakynlaryny, garyndaşlaryny we tanışlaryny alyp barýanlar hem azel. Hatda hakyny nowata durup berýän adamlar hem bar. Bu adamlaryň goşa durmakdaky hyzmatlary üçin ağzyndan 10 manat tölemeldigini illeşdirmeden käýirler aýdýarlar. Vilayatlaryň yerli ýaşaýjylary pul töläp dolar satyn alýandyklary hem aýdylýar. Ýatlak geçse 2009-njy ýyldan öň ýurtda dolaryň 2 kursy ýöräpdi. Şol wagt resmi kurs boýunça banklarda dolar satylman soň dolar esasan gara bazardan satyn alınýardy. Şol wagt dolaryň gara bazardaky bahasy onuň resmi hümmetininden 4 deste ýokardy. 2009-njy ýyldan soň ýurtda dolaryň bir kursy ýöräp başlady. Şol wagt Türkmenistan Merkezi Bankynyň kesgitlen 1 dolar 2,85 tenge kursy şu ýylyň başyna şeýle saklanyp geldi. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatyň käbir pul alyş çalyş nokotlaryny uzyn nowatlaryň emele gelmegi barada siz näme pikirde? Şeýlede şoňa meňdeş nowatlary siziň ýaşaýan welaýatyňyzda, şäheriňizde, etrawyňyzda ýa-da owaňyzda hem görse bolýarmy? Bu barada bize gurrun beriň. Ýa hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbot email berlisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Şuň ýagny 18-nji maýda Türkmenistanda Konstitusiýa güni bilen bilelikde Magtumuly Pragynyň şöhret güni bellenilip geçirildi. Şol bir wagtyň ödünde şuň ýagny 18-nji maýda halkara muzey güni hem bellenilip geçirilýär. Ma'lum bolşaly Türkmenistanda garaşsyzlyk ýyllarynda täze muzeyleriň bir näçesi guruldy. Şol bir wagtyň ödünde Türkmenistanda Sowet döwrüne ýa-da garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda öý muzeyler hem bardy. Eýse şol öý muzeyleriniň häzirki ýagdaýy nähili? Biz bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen bir salmyň söhbetdeş boldyk. Amanrada Sowet döwrüne ýa-da garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ençeme öý muzeýler bardy. Häzirki wagtda şol muzeýlere näme boldy? Häzirki wagtda Türkmenistandaky öý muzeýler hakynda dogrusu gurrun ederek esasında ýok. Sebäbi olaryň köpsi ýapymly ýa-da şolaryň ýerleşýän mektepleri beýleki zaýlar ýykylanlyk sebäpli adanyňdy barym bolsa öýü ýok. Amanrada şu ýapylan muzeýlaryň käbirleriniň atlaryny agzak geçäýsiňiz? Ýapylan muzeýler bular Türkmenistanyň halk gazetesi Berdi Kerbabaýewiň öý muzeýi, Türkmenistanyň halk gazetesi Towşan Efendiwanyň öý muzeýi, Derli Türkmen şahyry Gurbannagar Iriýewiň 29-njy orta mekdepdäki muzeýi, şeýle hem Türkmenistanyň Tumotda aklanan işleri Ak Muhammed Aşyryň Türkmen aýdymyna başlanan öý Tumot muzeýi, hem de kinooperator Bayram Kovuşluň Türkmen Tumotuna başlanan öý muzeýi ve şu muzeýler garaşsyzlyk ýyllaryna ýapylan muzeýler başga da bar. Öňe tanımak mümkin.
Amanrada yapılan bir näçe muzeyin adyna da geçden şol öý muzeyleriniň ýa-da şahsy muzeylerin yapylmagyna näme sebäp boldy? Buların kopsa hükmet derecesinde kabul edilen kararlara layıklıkla yapıldı. Mesela Türkmenistan halk gazetecileri Berdiker Babayev'in Tavşan Efendivan'ın öý muzeylerini yapmak, onları malileştirmek, qadağan etmek hakkında Türkmenistan hükümeti Karasızların ilkinci yılları görüce karar kabul edildi. Kurbanlar Eğitim mektepte muzeyinin yapılmasına sebep olan zat Askıra Çağrı'ndaki 29. orta mektep yıkılıp onun ornunu yönetiliyle Hasan Zaysal'ını Adım Muhammed Aşir'in güzel kımmetli Türkmen aydınlatım ortalaştırının sınıf ömrünün yapılmasına da onun görevini şehirketindeki Yasay Şahin'in Yasay Şoğlu'nun yıkılıp şehrin için ortasından bari olur Şotoğlu kvartiranın bölümüne ulan bağlı oldu. Yine şeyler hakkında muzeyler öğrenimler yok oldu. Evet. Amanrada şu yapılan muzeylerin derine häzirki wagtda näme? Şimdi şoların yerine Bağlancalarına eksisi kıllı yeketek durum Berdiker Babayev'in öýü olan Kıyol Babayev köşetinin uğruna vermişse şehrin merkezinde yani o daim müzeme yerleri içinde adam yaşamayanlığı için uğruna seyredilmeyenliği için öğreninden yıkanım bırakmak gidip bariye Türkmenistan'ın halk gazetesiyle şahit tarafı ettiğim öğrenim şehirde öğreninden yok bariye kanunların ben öngöhanadım. Muhammed Aşir, bunun hovlusunu yer bilen yeyhan ettiler, hazır o yerde kuruluşu işler anlatlar diye. Ne şeyler? Amanrada öý muzeyler diýenimizde nämäni göz öňüne getirse bolýar? Mesela aýdaly Berdiker Babayev'in öý muzeyi, bu yerde Berdiker Babayev'in şahsy durmuşuna değişli näse diýen eksponat bardy. Ondan Berdiker Babayev bilen katnaşykda bolan dünýä derejesindäki asly awraly ýazgylaryň ýa-da Türkmenistanyň derejesindäki uly şähri işlerlerin, kompozitorlaryň berdawy bilen Berdiker Babayev bilen edematnaşyklaryna huwetçän suratlar, eksponatlar, şahslar yerleşýärdi. Karadur Berdiker Babayev'in ýaşanma uğruna şähat bolýardy. Geçmişine, düğünüme buyurun içine çok muzeyden esası eksponatı gayler yıkıllı bu eksponatlar niye yıkılmadığı onu bilen adam yok. Evet. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gülüňleriňiz üçin köp sag bolun. Bilen hawaryň ýygyra baty boldum. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz ýa-da beýlik maglumatlar barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa-da hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde hatura edip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnäli gepleşigimizi hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.